Salla aleýke Allah ýa ibne Abdillah Ahmed habibana aleýke salam Salla aleýke Allah ýa ibne Abdillah Ahmed habibana aleýke salam Bir gün Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ikindi namazy iriräk okypdyr. Ohm sahabalary üýşürip mübärek hutba gürrüň beripdir. Felem yeda şey'en yekunu ila qiyamis sa'a illa ahbarana bih. Ýene ýüz ýyldan palan padyşa geljek, ady palanydyr. Ýene 200 ýyldan palany geljek, höwre biderek adamdyr. 300 ýyldan palany geljek, müňlenji ýylda palany boljak. Tä kyýamata çenli her döwrüň ulkan-ulkan bir boljak gürrüňleriniň hemmesini Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam sahabalara aýdypdyr. Atlaryna çenli aýdypdyr. Ýeke-ýeke kyýamata çenli ummatynyň içinde ulukan-ulukan agyr-agyr ýagdaýlary palan ýurt palan boljak. Ozal-da eşdensiňiz, tä Istanbulyň fetih bolup, musulmanlaryň eline düşjegine çenli mübärek hadyslarda bar-da, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam derman sözlerinde. Islambul diýip, şoň fethine çenli Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamyň beşaraty bar. Ondan döwrede-de ila kyýamis sa'a, tä kyýamata çenli aýdypdyr kän zatlary. Hafizahu men hafizahu we nesiyahu men nesiya. Ýadynda saklan saklady, ýadyndan çykaran çykardy diýe sahabalar. Ohm biz diýe sahabalar zor güni gözleýär, gün ýaşyp barýar. Indi gün ýaşyp barýar. Agşam namazyň wagty golaýlap gelýärdi. Ohm Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, okaýyn teberrik. Ala innehu lem ýebka mined-dunýa fima maza minha illa kema bakiýe min ýewmikum hâzâ fima maza minh Rawahu-Tirmizi. Eý sahabalarym diýipdir. Gün ýaşyp barýar. Azajyk wagtdan gün ýaşjak. Dünýäň ömründen, şu jahanyň ömründen şo jüreçik galdy diýipdir. Jahanyň ömründen şo jüreçik galdy diýipdir. Ýagny ýagny geçen ummatlarda, geçen pygamberlerde bir gürrüň pygamberlerden ýok, Hazreti Adamdan öňünçä Bir topar ýagdaýlar ýeriň ýüzünde geçipdir. Olar bir gürrüň. Olardan öňünçä-de birki bölek kowumlar geçipdir. Olar bir gürrüň. Dünýäň ömründen gün ýaşyp barýar şu mahal diýipdir. Ahyrky döwürde diýipdir. Şu mahal aýdamyzaka Pygamberimiz mübärek öz zamanynda aýtýar. Indi bu mahala indi gün aýagyny ýere degiren wagty. Muny musulman kafir aňdy bu mahal. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň kyýamatyň alamatyndan aýdan zatlarynyň hemmesi boldy. Hudaý Taala hemmämizi içerlemiz bilen ahyr zaman fitnelerinden mahfuz etsin. Deccal fitnesinden mahfuz etsin. İçerlemiz bilen Nebi Ekremiň muhabbeti bilen ýaşap, kyýamat mahşer meýdanynda Allah Zülcelal we Nebi Ekremiň muhabbeti bilen mahşer meýdana girmek hemmämize nesip etsin.